Inni yakacak olma feýwin peltesin, feýwimiz sönüpdir, şemi tapmarsın. Özüň saýlawalyň ýoluň keltesin, saçlaryňy üflän, demi tapmarsın. Ýykyldym, garaşdym gelmediň golla, saňa pek feýwimi giden soň allap, owadan ederin, göz edip belläp, gidişimde ýeke kemi tapmarsın. Özüň aklasaňam günäläp meni, bary bir peýdasyz aýralyk güni, etjegini etdim ýakyp ömrüni, inni balta atsa, daňy tapmarsın. Sevgi arman bolup geçti başımdan, razy, sapak veren bu durmuşumdan, huşumdan näl, gözleseňem düýşüňden, anan inni aýdyp meni tapmarsın.